Salam gadyrly watandaşlar, salam mähriban ildeşler. Men düýn bir rubagy ýazdym. Biziň türkmen gelin-gyzlarynyň ykbaly barada, olaryň geçmişi barada, gören jebir-jepalary barada, öz ykballarynyň öz ellerinde dälligi barada. Bu Rubagydan her biriňiz netije çykararsyňyz. Belki başyňyzdan geçirenleriňiz bardyr. O barada kommentariýalarda ýazmagyňyzy haýyş edýän. Hem öz ýalňyşlygyňyzyň goýberen ýalňyşlygyňyzy belki ýaşlar bilen paýlaşarsyňyz. Nämäniň dogrudygyny, nämäniň ýalňyşdygyny. Onda näme häzir şol rubagyny okap bereýin. Ady Köýen ykballar. Baýam gyzyny baýa bermekçi, Garybam gyzyny baýa bermekçi. Söýgüden, duýgudan mahrum ynsanlar At üçin baý bilen guda bolmakçy. Çäresiz galan gyz göýä lal boldy, Özüni satyljak düýe mal bildi. El-aýagy bagly, dilsiz-agyzsyz, Haryt deý satylyp, baýa gul boldy. Agalar söýginiň nyrhy galypdyr, Kim köp berse, eýesi şol bolupdyr. Gyzdan soran barmy içki duýgusyn, Näkes bilen bir ýorgana giripdir. Ýetip-ýetilmänkä toýuň soňuna, Neberesi üýşdi öýüň öňüne. Ähli çykdajylar sanaldy başdan, Bergi bermek düşdi täze geline. Gelin dilin dişläp gezdi ýaşmakda, Jebir çekdi bagt ýüpüni işmekde. Saralyp solupdy çäresizlikden, Ähli zadyny satyp galdy peşmekde. 40 günjük ýaşapdy altyn-kümüşde, On günjük iýipdi dürli dürüşde. Ähli zat amanat, toýlar bitinçä, Hakyky galan zat bergi gerişde. Aýagy çekmedi gaýyn öýüne, Gaýtarmadan soň deglipdi göwne. Dura-bara aýalynyň başynda Döwlen taýaga mes boldy öwüne. Boldy ýaş geliniň bereni bergi, Ertirden agşama göreni görgi. Ýaraly köňlüne tapman teselli, Gije-gündiz boldy sarany sargy. Iýeni agzyndan gan bolup geldi, Bergiler azalman köpelýän boldy. Kime gerek baýymsyrap pul seçmek, Karzyna gurlan bagt armanly boldy. Daňdan turup gaýnyň hyzmatyn eder, Ondan soňra pagta potrada gider. Kürşedip ýüzüni gaýynenesi diýdi, Gazanjyň az, kimlere ýeter. Heleýi başdandyr çagany ýaşdan diýip hemle atdy gelne daşdan. Şeýdip köne nakyl ýykdy bagtyny, Dolduryp naçaryň gözlerin ýaşdan. Heleý guly bolma, salgyn gapana, Ogly o sözden soň gözläp bahana. Ýetirdi ýerine enäň buýrugyny, Ýene turdy goh meňzäp tupana. Gelin gaýnyna hyzmat etse-de, Ýöremeli ýere ylgap gitse-de, Bar belaň körügi galyňdamyka, Ýaranyp bilmedi bergi bitse-de. Gaýynene atyp urdy käsäni. Ýaramady ol geliniň tasany. Ogluna gygyrdy, Azdyrma muny! Ýeke çaga, bary-ýogy ýasany. Atylan çäýnege gelin dillendi. Är oň bolşuna beter ýellendi. Boldy bu naçara soňky itergi. Ahyry çäresiz guýa sallandy.